Assalamu alaikum aziz yoldaşlar. Assalamu alaikum. Sapar ağa, Aydın. Salam kemine. İyileşler salamu aleyküm. Aydın salam. Aleyküm selam. Vatandaşlar size de selam. Hava Hava nämeden gürrüň etmeli bugün. hava yoldaşlarımıza şunun ýaly bir soraq ýa-da pikirlendirme emes şeklinde bir sözlem bar. Täze Türkmenistany gurmazdan öň bilinmeli zatlar. Hava yani döwlet gurmazdan öň bilinmeli zatlar bolýar-da bu. Ýa-da Türkmenistanda bolmadyk zatlar döwlet bolmak üçin. Şu zatlar barada o bir döwlet nähil dolandyrlar. O döwletiň başyna bir adam gelse näme bolar diýilen soraglary Sapar ağa bermekçi. Ondan soň şunun ýaly ýoş-ýoş nämämiz temamyz açylyp urar. Ýoldaşlarymyzyň hem soraglary ýa pikirleri bilen. Sapar ağa buyurun. Diktir ýaly boldum menem Sapar ağa. İyileşleri täzil bayramlary bilen, gutlaly täzil bilen. Täziliň birinji, ikinji günleri ekrana çykýar kemine. Topor soru berýär. Täze ýylymyzyň birinji canly efiri aziz ýoldaşlarymyz. Düşümli bolsun diýeli. Hemme biziň hem zehinimiz açylsyn, ýoldaşlarymyzyň hem zehini açylsın. Şonuň ýaly arzuwlar bilen başlamakçy. Täze ýyldaş, täze Türkmenistany guran nesip bolsa. Nesip bolsa şuýur gurmaly Aydın elleňi çerme, biýiliň guşan. Siz gurmaly biz görer. Ýa-ki beren soraňa jogap berjek bolaýyn bilişimden. Yani bir adamlık devlete bolanok. O bir adamlık devlet dünyada bir de görüm yok. O bir adamlık ulu şirketlerim bolanok da yani holdingler dağıtlar. Onun yönetim kurulu o sovet direktör of diye CEO'su, eylekli, beylekli, bir topor nemeler, profesyonel nemeler var da. Onu Türkmenistan'da o da yok. Bir adamlık devlet boldu da. Yani toğutun öğrenci, toğutun versince ile çenli bir adamlık değerli. Çünkü işlep duran strukturaları işlep durdu da. İnertiyatı oyuncu işleyedi, onun yönü işleyedi. Aňyrdan elýän struktura watda şol doly ýykylyp ýetişmedik, önümçilik adamlary spesialistleriň eline o 94-nji ortalaryna iqtisadiýaty ellerine alýarlardan biz öňe bir kitapar bunu agdadyk. O döwlet bir adamyň eline geçdi-de. Tiýatçyň eline geçdi. Yani devleti bir ullokan firma dip düşünne. Yani misal üçün Türkiye'de ulu holdingler vardır. Koç holding diye, Sabancı holding diye. Yani şoň başına istenlik siyasetçi, şu at saknadaki istenlik siyasetçinin başına koy. Ne şeyle çökür şu firma. Gödöwüne getirip guraň, başarnykly işläp görün tiýatçy. Aydın. 3-4 ýyla gitmez Sapar ağa. Yani Türkmenistan'da da yani şu işläp görün şu karhanalar, idaralar, guramalar, önümçilik guramalar. Yani şoň başyna siýasatçylara şolara verildi de. Elini şolar aldylar. Bir adamyň nemeti boldy da. Çökönüň esasy sebäbi şol, başga hiç da.
Ne ýöne bizim öz golasymyzdaky nemäni göz getirden. Şular şoň ýerinde näýlek deme diýendem bilmem mümkinçiliklerim ýok. Bizden soň goýunlary o zatlara büýünden. Bu tiýatratçylar öňün bir zapar dargatdylar da. 89-njy ýylda çökürdüler. Gotagroprom diýip neme wady. Ýani 8-9 ministerstwany birleşdirip Gotagroprom etdiler da 85-nji ýyl. Şunu ýady bu birinji neme bolunmakdy. Onun başına da Merkezi Komitetin Skan Komitetinin zawad deli var. Mıgılveç diyediler. Parti işgari. Şonu koydular da. 3-4 yılın içinde çökürdüler. 89-njy ýylda hem aylık verip bilen okdular da. Hem şirketlerin batan firmaların idaralar. Şu adam 2005'de olay kerhana var da şonu. 89-njy ýylda dargatdylar. Emme jatu bitişinde. Ayağı üstünde durup bilen okdular da. Onu yine de 9 sanak neme bölüler. Köne ministerstwo etdiler. Onu 89'da ne bir de yank nemeni Agroprom Perrabotka dip neme gaytadan işleyen, pahtan gaytadan işleyen demeni verdiler de. Şonu ayağı kaldırdık, şonu gelmeyip kalanını yine de 2 yılın içinde hem mecetini şu bir de yapıştırdılar da. Şulorum çekin, bulorum çekin deyip. Ya siz götürüyorsunuz deyip. 92-nji yılın ortalarına 2500 tane idare oldu da bizim elimizde. Üçürdük. Yeni nollun. Onu hatap kitabını, kuromoçuluğunu etmedi. Ulukan da. Onun daşından biri gelip onu kurulacak oldu, onu yıllar gerek. Yani düşünüş yok oldu da. Yani şunu çok kriz doğrularını ödem. İn kıyın doğrular. O düzgün tertibim yok. Hem medat dünyada yani Sovet demesi, dargan demesi. Sistemi de yok. Şunu sistemalaştırıp bir işler yalak, yağdaya getirip ayağı üstüne durur yalak. O 500 miňden uğrağın bir iş yeri. O gödüğünü getirip koyun. 500 miň hocaluk şonu çörek ýer. Böyle köpelten 2 milyon, 2,5 milyon halk bolýar. Şolun günlük geçimi. Yani ben bizim böyle olmadı neme diýär. O nepte galyňam şolar ýalak böyle olmadı. Şon bir adama geçirsen näýilek bor? Bir ýyldan soň çörek tapylmady. Onun şu erkekleri ol oğurluk bu näme zat dip hiç tat iş bilen ok. Parti işgäri giden hocalygy dolanıp biler. Yani parti işgär bolmanladı. O taýpur profesional adam gerekdir. Yani management diýilen zat ödem düzgün tertip yok yerine. Sistema agam yok. Kanun ýalak däl. Şoň üçin men ýanky ulrak koljuklary ne Türkiýede siz içinde gelip görsüňiz da. Şoň başyna bir siýasatçyny goýun. Ýa-da köçeden birini tutup getirip goýun. Bir küçülliğe batyrar. Yok ýalak bolup gider. Arasa bolsun, oğurlamadın, hiç zat etmedin. Önümçülük şolar ýalaklarda. Türkmenistan şoň üçin batdy. Şoň üçin bir adamyň döwleti bolmaly. Ol ýygyň hakkylenem ýa-ni öz hojalygy ýalak işleşem, görüşüm. Näme düşünen oklarym. Ähli topragy ýeri şoğura batyryp halk çöreğini tapmady ýalak etdiler.
Sapara şu ulu yankı holdinglerde hatta siyasetçi olmasa da işi bilen adamın bir adam karar veren yok da şu tayda da yine näme var? İş paylaşımı, iş bölüşümü ve herkesin jogapkerçiligi var ve beýleki näme kararlar mysal üçin holdinge täsir edip biljek kararlar ýörite mitingler bolýar da näme ýygnap diýelim. Şu holdingin eýeleriniň ýygnap bolýar. Şu taýda näme edilýär? Eýeler diýende menejerler ýa-ni CEO'larynyň ýygnap bolýar da. Şoň ýaly firmalar näme edilýär? Ýöne elbetde siziň aýdyşyňyz ýaly Türkmenistanda o siýasatçy ol işlere garşýan bolsa, birinciden Hemme da garşýarlar. birinciden Hadyrdan başlap sen ýaňky işe gelmeli wagtyňa oň ýaly edilse olaýam. Men pikirmçe şoda da ýam döwlet diýmek däl o. Onun üstüne işleyenim korkup işlemeli. Yani kaptanında da yankı milisi var. KGB var. Ya yine var. Olaryň maýlygy nereden gelýär Sapara? Şu sen vermeli. Bular şu KGB'nin işgärlerini 93. yıllan başladılar da. Bir adam bolmaly ministersoda diýip ilkule haýyş edip demetdiler. Resmi bir adama yani neme kabinet verdik. Onu bir neme patkryşa neme der ýalap bir dornus berip aýlyny nemetdik. O bir de gerek diýip neme diýerler da, düzgüni da teretsin diýip. Biz ol art netlerini arkasyndaky nemelerini bilemde oktuk da. Gaýtam olar bize kömek ederdik. Nemetdik yani bir de erler gelen oğluna bir oğlandı. Ağlamızı da atlamız tanap görün. Art niyetinin vadını bildiren oktu da. Bir de korkumda oktu, çekilemde oktu. Oğlap, zade edip, opurulup nemet börlün dağıttal, hepim iyi şey diye de. Doğru, indi döwlet guruluşuna değişli bir näme bardy şu taýda? Perhat Iqlimov. Gaty meniň pikirimçe gaty ýalňyş bir näme düşünjäni orta atýa. Türkmenistanda baýlary köpelsek, ýene de baý garyp dörer. Baýlar köpelseň baý garyp dörýär diýe, şonuň üçin de halky deň derejede galdyrmaly diýe. Komünizm. Komünizm diýär da gysgaça bütün nämäni toplasan komünizm gerek diýär. Men şuna jogap bereýin, Sapara sizeken geçmesin bu. Indi Perhat Iqlimov ýyldaşymyz şunun ýaly näme barda? Komünizmde hemmekimi deň derejede tutmak üçin o sisteme guruldy. Yani kellesi işleyen bilen işlemeýäni bir hatarda tutdular. Kellen işläp, o şo hatardan öňe gidiversen o aýagyndan çekdiler. O has kellen işlemen iza gidiversen ondan gulagyňdan çekip şo hatara sokdular. Yani hatardan çıkarmadılar. Bulam näme diýmek bolýar? Adamyň ukybyny öldürmek bolýar. Ya da ukypsyz adamy ukyply görkezmek bolýandyr. O hiç haçanam bir adam beýleki adama deň däldir. Hukuk tarapyndan deňdir. Ýöne talap etme derecesi güçlü bolsa bu onun potansialini güçlendirýändir. Ve bu adamın öňüne geçmek diýmek bu adamın bütün edip biljek döredijilik işlerine çelle päskelçilik vermek diýmekdir. Yani misal üçin baýlaryň iň köp bolan ýurtlary Ýewropa, Ýaponiýa, Amerika ýurtlary. Ýene şolaryň näme jemgyýetinde bir problem barmy? Bardyr da problem. Ýene Türkmenistanda akyal problem barmy? Ýene Türkmenistany eliňe alsaň, şu Türkmenistanyň içinde bir gözeýleri ýaly baýga almady. Bolanlaryň hemmesi hem daşyna çykdy. O daşyna çykanlar hem enteşpörler, yani şu olaryň belli bir karara gelip birleşip ýa-da şu wagtda çelir iş etmendirler. İş eden adam birleşmeli yok men suratda. Şonam edip bilmendirler de. O ayrı bir mesele. Yani bir yurtda baý näçe kän bolsa, şonça adam bergi köp toplanýan diýmekdir. Bir döwlet näçe köp bergi toplap bilýän bolsa, şonça da öz halkynyň refah diýip aýdylýar. Yani rahatlyk derecesi
ýokary bolýandyr. Yani sen baýyň az bolsa, sen bergi toplamayan olsaň, onuň tersine diňe o döwlet öz hazinasyndan pul soýan olsa jemgyýete, o taýda döwlet garyplaşýar, paraxorçuluk döreýär. Ve paraxorçuluk döredikçe de döwlet işgärler hökümet tarapyna, halkam öz tarapyna gidip barabeter garyplaşma hökümet işgärleri, yani döwletden çykyp hökümete geçýärler. Şonuň ýaly gurama bolmaly. O taýda da Saparaň geçen bir aýdan söz var, yani pully yerler eýýelýärler, ondan soň dowam. Ýene şu zady görmän baý garyp meselesine girseňiz, içinden hem çıkıp bilmersiniz. O diktatura et devam diýerler. Ýene siz aýtjak zadym şol. Yo, men sana demäni ekranyň aňartyna aýdyp berdim. Türkmenistanyň şu wagtky işleş ýagdaýyny soradyk da, men şoňa jogap edip aýtdym. Şu wagtky bizden soňky nemeleriň işleş sistemasy her kim pul gazanylýanja ýeri bar ýa. Bu diýipeti şol. O şu taýda şu zat ýerini goramak. İslenlik ýol bilen, para peşkeç bilen mi, ya gorkudup mi, ya da mekirlik edip mi, yalan sözläp mi, şol pozisyony saklamak. Ol sen döwletiň ýykylly, dikilli, o önmedi, o zatlar bilen hiç kimge işi ýok. Her kim öz şu status quo diýär, status quo'syny bir tüýdük saklamak. Yani şunu çenden şonu alakdı. Öyle kim bilen kaptan nakine me bilen işleri yok. İşleri bolda da helak bollar öldü. O Kerimoğlu satıp aldı diye ildeşimiz yazıyor. Türkmenistan garaşsızlığını alandan soň hakyky normal kadaly işler ýaly döwlet gurulmady diye ve normalini döwlet gurar ýaly adamyň ýoklugy halkda da döwletlilik düşünjäniň ýoklugyny şu wagtky düşünjäň gönü dolu tasyýydyr diye bu meseleni ekranyň arkasında biz Aydın bilen görleşipdik. Aydın Türkmenistanda dolu döwlet gurulman galdy diýilen nämäni aýdypdy. Hakykatdan hem şo arada boljakdy bugünkü gürrüňdeşligimiz. Ýine gurulmazdan öň bilinmeli zatlar da, ýene şu zatlar bilinmese gurulmaýar ýene-de. Döwlet gurulup ýetişmedi. Hawa. Men nämen aýdaýynda ýanky bir baý garyplyk kim ýazdy diýdiň? Iklimow ýazdy. Perhat Iklimow ildeşimiz ýazdy onu. Baý garyplyk barada ýazan bolsa indi baý garyplyk aslında adalatyň bar ýerinde döreýändir watandaşlar. Baý garyplyk diýen zat adalatyň bar ýerinde döreýär. Deňligiň bar ýerinde döräp bilmeýär. Deňlik adalatyň tersidir. Aslında sereden wagtynda. Adamları deň tutmak ýalňyş zatdyr, şertleri deň tutmalydyr. Adamları deň tutan ýagdaýynda sen o taýda ýanky adamlaryň öňüne geçýäňde kemine aýdyşýaly biri belki köp zat edip bilýändir, ýöne sen şoňa ettirmeýän, ýalňyş zat ol. Tamam, ine şu baý garyplyk diýilen meselede Türkmenistandaky düşünje şu wagt baý diýäňizde, ministrlere baý diýäňiz, watandaşlar baý adam owadan depe gidip ýatmaýar. Ona eli baýlyk bolýar. Siz ona baýlyk diýip düşünmeň. O haram pul bilen baýany adam baýlyk däldir. Siz şu pulu baýlyk diýip pikir edýäňizde. Baýlygy näme? Ine Koç Sabancı şolar aýtdyk da. Ine baýlyk näme? Näçe ýyl geçdi şolaryň azaldymy baýlygy? Ýok. Baýlyk diýen zat hemişe bir köpelýän, artýan, ulalýan zat aýdylýar. O sen dollary hawa sen aldyň da şu para alypsyň, ýene näme diýdiň, pul işlediň da. Haram ýollar bilen ýa-da kanunyň daşyndaky ýollar bilen pul işlän wagtyn o baýlyk däl watandaşlar. Türkmenistanda şu wagt baý garyp diýen zat ýok, o taýda baý ýok, absolutny ýok. Eğer siz şu organ işgärlerine baý diýen bolsaňyz, maşyny jaýy bar adam baý bolup bilmeýär. Yani o baýlyk näçe wagtyna ýeter.
Yöne kayzat ya da bay değilende Elon Musk'ın SpaceX nemesi var, ondan sonra Tesla var. Yine baylık neme. Şoları bir açıp seyredip görün yine şu baylık değilen zatın nemediğine. Şol bir vaktın özünde de Amerikan bir baylığıdır. Yine şol Tesla bir marka oldu da o dine bir Tesla marka Elon Musk için değil, Amerikanın markası. Ve şol bir vaktın özünde Amerika devletinin bir markaydı ya. Yani baylık demek bir marka olmak. Kaysı minister marka oldu. Kaysı minister bir yerde görkezsen adam hemme tanıya şonu. Marka olup bilýär mi ministerler? Bolup bilen o. Demek olar baylyk değil, wagtlaýyn zat. Yani baylyk oň ýaly düşünmän. Soňa mene her döwletde de baylyk hökmany suratda bolmaly. Sebäbine mysal üçin ýa-ni Ferhat oğlumuz aýdaýynda senene işleýän, gije gündüzi işleýän diýeli. Täze bir zatlar döretken ýa-ni adamlaň işläni işin ama özüň üçin hem değil. Halk üçin, köpçülik üçin, jemgyýet üçin şolan problemalaryny çözmek üçin bir zatlar döretýän, işleýän. Goňşyň hem işläni ok. Indi şu ýagdaýda sen bay bolmaly, goňşyň hem senden garyp bolmalydyr hökmany suratda. İkiň hem deň derejede gidýän bolsaň, onda sen näme üçin işleýän şonça? Näme üçin edýän şu zatlary? O zat hökmany suratda gerek zatdyr. Eğer Türkmenistanda hazır biz baylyk olmasın diýip baylygy saklasaň, dünýäde şuňa zat bardyr. Bir döwletler baýdyr, bir döwletler garypdyr. Ve bay döwletleriň baý galyp bilmek üçin, baý bolup durmak üçin şolan hökmany suratda garyp döwletler gerekdir. Tebe garyp döwletler ýok diýmek, baý diýmek hem ýok bolýar-da. Bu ikisi hökmany suratda edil. Ine garankylyk bilen ýagtylyk, eger garankylyk bolmasa ýagtylyk hem ýokdur, ýagtylyk ol ikisi şoňa zatdyr. Hökmany suratda näme gerekli zat. Ýöne sen şonu ine adalatly bir şekilde ýa-ni deň şert beredip adamlaryň hemmesine deň şert beredip berýän soň özleri ýa-ni kellesi gowy işleýän döredilgi adamlar saýlanyp başlaýar içinden we beýleklere de şol bir wagtyň özünde nusba bolýar. Ýa-ni görelde bolýar şu adamlar ine çağalyň nämesinde. Baý garyplyk men pikirim hökmany suratda bolaýmaly zat diýip pikir edýän men. Sebäbi ýalta adamam bar. Oňa da näme del? Ol ýalta adam iş edesi gelmese garyprak ýaşar we şoňa razy bolsa böyle ýaşasyn olan bir ýa-ni seçenek de. Ona da karşı olmak gerek değil. Zorla işletmek gerek değil o adamı. Son yalı yaşası geliyor. Olsa yaşasın. Yok yani doğru mesela neme vardı? Käbir tanışlarım vardı da. Yok diye men okumak islemek. Men bir maşinaların taksicileri edip çondan günüm görerim deyip öňünden özüne göre bir durmuş planını çizen adamlar var. Yani buları mesela sen näme üçin şunu edýän diýip onu günahkarlap bolmasa sen baý bol diýip meselem tersinden pikir edilen ýagdaýynda. Doğru dälmi? Ya da baý boljak adamy o sen näme üçin baý boljak diýip bolmaz ol. Yani ol nemedir ya? Komünizmden gelýän bir düşüncedir. Eğer bir baý bolsa ýene şol halkyň düşmany. Hökmen suratda owurlandyr. Owurla diýerler hem öz neme wezipe işgärlerini o aýry bir mesele. Yani şol nemeni algı diýilýär adam oňa. Düşünjäni döredipdirler. Yani hiç haçanam Ştaýny men aýdyp beren kemine ýa bolondygyny. Ýöňe sotsializm batda kommunizm awurup geçip bilmedik de. Ne awurursa diýip ağladylar. Ondan ne kapitalizm Bahadır iqtisadiyetine geçmelilik de. Onu da geçmedik. Ya ondan gittik aralykda dursa, yönü pikir şu yani sotsializmdaki pikir adamlarda galypdyr, döwlet bermeli de. Bizim döwrümizde şu gaty lemedi. Yani keterip duran toğru oldu da davay diýerler de. Yönü davay, başka demeleri yok. Ne sen şu vazifede işleyen bolsaň, sen bermeli davay diýerler. Yani kerçike yok mu? Kerçike bolmaly ya davay diýär halk. Şol yani ya yeni bir zady ýagy yok bolsa da davay diýmeli. Ya o döwlet eýtmeli, şonu üpçün etmeli. Döwlet etmeli. Ol adamlar yani öňdürüp nem etmeliler. O düşünceleri yeten ok. Şu adam yok. O düşünce. Öňdürmeden davay diýeniň bilen bolany o. Yani öňdürmeli. Gowy yaşajak bolsaň, diňe öňümçilik bilen birat öňdürüp hyzmat bolar, öňüm bolar. Şonu satyp sen baý yaşap bilýän. Sen öňdürmän, o diýetimiz gadymyz bar diýip, o nähät baý yaşajak.
Ferhat Iklimov ildeşimiz yine yazıyor. Benim diyecek bolyanım yanlış düşündünüz diye men diyecek bolyanım. Türkmenistan'da baylık kana şonu təze doğulan çağlara, banklara devlet tarafından pul koymağı gerekli diyecek boldum deyiptir. Ya doğru yani onun nemesi olmalı, mekanizmi olmalı da doğrudan baylık alıp çağların hasarına yatırılmalı da o baylık birinci Çağları iktisadi okutmalı. dolanışa girmeli. İktisadi dolanışadan o firmalar, kampanyalar tarafından geliyor. Onlardan hem yine salgıt vergi alıp ondan sonra çağların hasarına yatırıp bolyan olmalı. Benim düşünüşüm bilmedim aydın. Ben şonu aldım. Yok, şu tayda ne edip bolar. Indi ne diysem ki vatandaşlar islendik bir yankı pazara money supply'a diyende şu pul sokacak olsan ben surata karşılığı olmalı. On karşılığı hem yaşlar için en gol karşılık şolong bilimini karşılamaktır. Bilimem bir önümdür. O bilimem sen önüme gitmedi. Bilimin ulu harip. Ava. Şu çağalara ne medilse ne hava aydışın yalı yankı eğer sen şu fikirdaydan olsan Ferhat mı? Ferhat onumuz. Şu fikirdaydan olsan elbette yine şu atakı Türkmenistan şu gazı deydi, nefti deydi, belek zatları yerastı baylıklarının indi onu köp böyle ön diyeyinde Mehmet'in en köp böyle önü şu yaşlara sarf etmeli. Olan bilime o gönü naliçka vermeli değil de çolan okuğunu kitaplar öyle, yeniler öyle daşarı yurtta okuyacak ondan besleşik etmeli içinde. Ve daşarı yurtlara okuğa uğratmalı çoğu adamları. Daşarı yurtlara yine praktika uğratmalı. Ve şolun nemesine hem hazine karşılamalı. O hem hazine için bir investisiya olya, öz gelecek için yankı o anırda okuyup gelen, öğrenip gelen çağlar. Yani bilimi ne köp olsa productivity nem bolya. Verimlilik olya. Verimliliği hem şonça artya demek adamın. O verimlilik artsa belli bir prosentten hazine gider. Şonun için o elbette eğer şonu aldın hemen o aydan olsan o doğru zat, o edilmeli zat hukmanı suratlı men fikrimçe şu yaşları bilimini arttırmak için en esasını hemen biri olmalı kadar fikir ediyorum ben. Aycihan Bulut ildeşimiz yazıyor. Halal işleyecekleri yok ederler diye. Murat Rezak ildeşimiz yazıyor sonunda. Önüm köpölse mana da mugovu aylanar diye yani dolanşığı kovulaşır diye. Zatlar arzan mı olur diye. Yani niyeme önümçülüğü infrastrukturu gerek. Burada öndürüp bilmeyen için sat bilmeyen için daşarı vadarları çıkarıp bilmeyen için yani devlet tarafından edilen bir topor altyapı diye de infrastrukturu gerektir o da. Onun kanuni düdüğünü ona bir topor mekanizmler yani kömek veriyendir. Yani bir iş yeri aşağı adama onu tevavi onu yani şoğula düştü 10, 100, 200 adamlık iş yeri açar. Şoňa devlet kömek verme mekanizmleri olmalı devlet. Ondan bir her kim ben aşak bana pul verin diyen bilen bolyan nedir? Sen yani fikrini proyektini demeğini tasdik nemedip onandırıcılığını tasdikler. Onandırıcılığını ortaya koyup onun realliğini tuğut eden son olunyandır bu zatlar. Yani in sonuçta halk öndürüp bay olmalı. Döredip devletin periştelerden var adam oldu. Hükümetin yolbaşçıları. Hem de perişte oldun. Sonra da sen işlemesen ağaç oldun. Garip oldun, yalana oldun. Öndürüp almalı. Öndürmek için onu bilgi gerektir. O tutaniyerlik gerektir. İş bilme gerektir. Tecrübe gerektir. Bilgi gerektir. O başarcan olmalıdır. İyirişimci olmalıdır. O burada öğretmeli, yaratmalı. O zatları yetmek için bir ödün geliştirmeli. Elmi daha mı ödün geliştirmeli? Abi bağdarların duran yerine duran o. Talabım duran yerine duran o. Onun hili gittikçe o ulaşmalı.
Sebäbi tek alıcıyın. Onun talabı var. Şoň talabyny üpçün etmeden o da alma derdi. Bu Bahadır iqtisadiyatı şeyindirek işleyen. Ya bazı Yöne iqtisadiyatı. para yine teze pikirler diýäňiz da, döredicilik bolmaly diýäňiz. Yöne näle diýsem hem gynansak da şu Türkmenistan şertlerinde teze pikirli adamlar dörep bilmeýär-de şu hatdaky. Şoň ýaly näme bolupdyr? Men öňe aýtdym, aýtmadymmy? Näme bardy bir şu Türkmenistan 150 ýyllyk bir filtrden geçen näme de şu hatdaky jemgyýetimiz. O filtrde de şoň ýaly döredicilikli adamlar ýok eden ýalda şu filtr şoň ýaly görünýär şu wagt. Öňe ine nämeler gelýär, Oruslar gelýär Türkmenistana, ondan soň olar bir başda näme de olara garşy çykanlar, ondan soň sosializm diýdi, kommunizm diýdi. Ondan soň mine Niyazow geldi. Olam ýanky filtrini biraz güýçlendirdi diýildi. Şu zatlardan adamlaryň izine ine galan, mine biz de şu wagtda adamlar. Şoň üçin şol sapara ine täze pikirlerde birazcık problema var Türkmenistanda. Hakikaten sizem doğru aýtýaňyz, şu täze zatlar gerek. Diňe täze. Vatandaşlar, biz şu Türkmenistana da näme üçin Türkmenistan diýmez, täze Türkmenistan urul diýär, şu täze bir zat gerek hemişe. Sebäbi Düýünki tejribe hiç tadı yaranok bu. Awa şu günkü günüň erteri hem tarih bolýar-da. O şu günkü gün nämeden hem giç galýan sen. Şu günkü gün üçin bir zat pikirlenip tapsaň, sen erteriň üçin tapmaly. Şu döredicilik gerek de şu ine men ýanky 3-4 ýyldan beri şu nämelere seretdiňde ine daşary ýurtdaky ýanky Türkmenistan hakynda Azatlyk radiosu olsun, beýleki nämeler olsun, opozisionerler şolaryň çykyşlaryny seretdiňde hemmesem bir ýerde ýazylan ýanky kanun alyp şu kanunda şunu ýazypdyr, ne şey etmeli diýerler. Şu kanunda şunu ýazylypdyr, şey etmeli diýerler. Ýöne hiç kim şol täze bir zat näme etmedi-de. Şu kanuny yazan adam täzesini ýazandyr. Onda senem täze bir zat tapmaly. Hatta bizim şol nämemizde de ýok da şol ine opozisiýa diýen adamlarda da şu täze pikirlilik ýok. Haýsam bolsa bir döwletde görüpdir, şonu nämede bine bizim halkam şey etmeli diýdi. Täze düşüncenin ýoklugyna men şondan görýän şu ullakan bir filtrden geçildi. Halk bolup ve Türkmenistanda şu günkü günde de men görýän zadym ýanky näme bardy? Adamlary diskriminasiýa var. Onam birinci klasdan başlatýarlar. Indi şu wagt bilemek men okan döwrümde näme bardy? Prezident partiyasy diýip parta bardy. Klasdan bir kişini aýryp şu prezident partiyada oturtýarlar da. Onam özünün nämeleri var bir kili. Biri okuwa gelmese şondan sorulýar, ýene näme dilýär. Ýani eýem çağan gözünün öňünde we çağa ýanky baha goýmagan şoňa zat diýip pikirleýärde. Adamlaryň arasynda bir kili ýanky näme döretdi. Ýene prezident partiyada oturan adamyň kellesindäki düşünje bilen beýleki oturan okuwçylaryň düşünjesi ökmany suratda o mental tarapdan birazjyk üýtgeýär-de bir-birine garaşy. Şol sistem anam ýokary çykarýarlar, ine başlyk diýilen zat bar. Başlyk buyruk berýär, olam ýerine ýetirýär. O näme sen gullukdamy sen? O buyruğu ýerine ýetirýär. Düşünýän gullukda buyruğu ýerine ýetirýän o nämesi bar. Ýanky gullugyň kanununda ýazypda, näme ustavda ýazypda şol buyruk ýerine ýetirme. Ýöne Türkmenistanda şol adam doğulan gününden başlaýar gulluga tä ölýänçe gullukda bolýaşatydy. Hatta gullukda etmeseňem bolýar. Men şu gulluğa 2 ýyl gulluğa gitdim, şu gullukda 30 ýyl geldim, ýene abratny gulluğa geldim eýtgen Türkmenistan ýagdaýyna seredinde şoň ýalyra. Ine şu buyruk berip buyruğu ýerine ýetirmegen men pikirimçe şu mektepden başlanýan zat. Ýani şagalaň içinde birini alýada öňde oturtýar, ine sen aýry partiýaň adam prezident partiýasy. Men şoň manysyna düşünüp bilemek. Prezident partiýasy diýmek näme diýmek? Ne sapara siz bilýäňizmi şu zat hakynda? Näme üçin edilýär? Yok, men eger habarym ýok. O bizi Hudaý goratdyr. Biziň döwrümizde olur ýalyk tapdyk ýokdy. Ine şu men aýtjak bolan zadym adamlary sapara şu mektepden 1-nji klasdan başlap hatta klasda oturjak ýerine çeýanky muallim görkezýär, sen muallimlerim şoň öwrenşipdir, olaram iş sat diýenek bolmasa bir pedagog bolsa aýdyp biler, çagalar häzir şey etsegine. Bular ýok diýen düýünden ýok diýen. Men adamlara ne seyrediyen olun pedagog sözü o da tarihe geçip duruyor diyen.
Indi şol sistemada yetişen yaşlar biz Saparaga. Yine şol sistemalarda görüp şol sferada ulalan yaşlar olanımız için bizde hem işe var devlet edip versin. Biz hem iyeldi yeste. Soňaly pikir edýäs biz. Devlet ine birinji klasda bizi devlet diýende, devlet diýen şu hökümet bizi oturtdy. Hökümet şu aşağı geldi, ine en sonunda ýanky molimimiz sen şu taýda oturdydy, biz oturduk. Biz yer saýlamadyk, hakymyz ýok saýlamana. Birinji näme de şu ýalňyş mektepde başlaýan. Ondan soňra aýdýarlar ýanky näme tahke giýmeli diýe, galstuk giýmeli diýe, biz galstuk giýes. Ondan soň bir zat depterem hatta aljak depteriň ama aýdýarlar renk şoňalys biz şonu alýas. Şondan öwrenip gidýär de çağalygyndan başlayan ulalan soňam näme sen biri bir zat diýmese durarsyň o näme ýaly bolup togtan çykarlan haladilnik ýaly durmaly bolýanda sebäbi buyruk ýok Sapara. Deme aydın ne 17-nji ýyl dogan çağalar yetişenler haydi o nähile künärler bilen işlejegini şo hünärden atlaryny bilen dokdy. Entek o hünärden ady orta çykmadyk. Ne döwür şeýle bagym büýtgýärdi. O täze hünärler şu atgyne meleňem köpüň adyny gassap torudur bilýänler. Ýüllerçe täze hünär. Ödüm ýylla da üýtgetmemet dur täze çykdy da. O düýünkü bagaşyň diňe ayak bagy bolup dur kä halatlarda. Ýa düýünkü bilgiň bu delil berýär peýda beren ok. Şolar ýarak ýagdaýy bar. Ýa şu ötüşleň, şu üýtgümen. Şoň üçin elimde ama döwür bilen bile. Şoňa ayak uýdurup ýöremelle. O bizde şoň beregini tersine ýa daşyny ýapdylar da. Ýa informasyon vakum. Awa. Emele geldi da vakumyň içinde sen o ýa geni bolup doganda da degradir dediň de. Vakumyň içinde. Sapara media tyma ýyldaşymyz ýazýar. Çağalan kellesinde okumak ýok. Yurtdan çykyp işlemek çağalaryň kellesinde diýär. O çağan biz o çağalykdan daýyl ýa çağa jemget daýyl çağan çağalar hem berde normal çağa. Onuň oku bolun çağan ýetişme nemesi bardyr. Periodi. Şo taýda göwerilen ýalgyşlyklar ähli ömrüne neme diýendir. Çağan ödüne anam dörýän wagt bolýandyr. Ol 3-4 ýaşlarynda bolýandyr. Ne kiçike çağa ünt berýän bolsaň, ne bizde şeýler şu. Oğruncuklar. Ben etjek diýär-de 3 ýaşynda. Bunu bir zat demesеň ben etjek diýär-de. Şol eýem şol nemeti döräp başlan döwrü, sen şonu wagtynda duýmaly, şoňa şolar ýalak demäni kömek etmeli. Ene satasy. O özüne ýanky demal ýa-da hem jogapkärçilik ýa, hem özüne göwüni etip başlaýar-da. Anam dörýär çağada. Men niýede şahsiýetem şo taýdan şo taýda şonu döwseň ya da deň derejede tutsaň. Hawa. Ana boş iş inisiatiwasyz, nemesiz, başarlykyz adam bol. Özüňe anam diýilen zat ýanky hem üstünlüğün 80%'tir. İň adyna. Özüňe güwün, özüňe anam. Am şonu Türkmenistana da mektebe gurrun verdi aydın. O taýda öldürýärler. Ondan öňüm ene satsatam öldürýär-de. O men etjek diýdi, gulagyň düýüne bir berip göwerýändir ýa-da git diýendir. O edil özü şonuň ýaly çağa ýetişdirme medeniýetimiz gaty pes. Müň maşgalada biri belki. O gaty telçem bolýandyr. Ve indi çağalarynam gören oklar, ona näme diýjek Sapara? Indi hiç yetişen oku. Ne bu milletin tragediyası. Nur hanım ýazýar.
50 yıl bundan ön Krasnovodsk Mitrin deyip bir Gors balkonun başlığı vardı diye. Badı O şol Türkmen 50 yıldan gelip görsen ösmer deyiptir diye, ösmer diye. Ösmez deymettir de. Ya o şu borçları şu olsa ne sonra tuğut ettiler ne o tıyla geçti öten yere yok. İyi de öten yeri yok. Ava Türkmen Oğuz yaz ya. Nevit gaz baylık olmayar. Baylık bilim nesil devletin ulu baylığıdır diyer. Bilimli nesil. Ava. Baylık şu adam baylıktır. Adam özü bir baylıktır şola. Onun bir deme zat vardır. Yani adamlarda hüvös sürer yalak. Yani iş ediyen adamlar vardır. Bırak yara diyen, dürü diyen, öndüreyen ya da bu gromoçuluğu yok o derecesi olayan nemeler olayandır. Doğuluştan şonun yal gelen adam. O doğuluştan bu topur kârhanaların yol başçıları mol bilyendir, demete mol bilyendir. Şolun değeri yok Türkmenistan'da. Suvetrenen bir küyde dövenem bir. O şoloro ne yankı işveren hakkını veriyendir. Ne cemiyet hakkını veriyendir. Onun bular yalak olanı hem ekşe den olmalı ya. Size hizmet edecek adam olmalı. Yani halk öd yiyen çöreğini ödü depeleyen yalak bir yağday oluyor da. Yani bir tane holding nemedini adak nemettik de geçtik de. Yani bu Koç Holding dedik, Tabancı dedik. Yani şolun CEO'larının ya da yok orku nemelerinin yani bölüm müdürlerinin aylık günlüklerini kırıklanıp gördün mü Aydın? Ya o bilyen. Yani Türkmenistan'ın hakkı ministerin aylığını nemedik gördün. Ya şu doldurdu. Ministerin aylığından alırlar 50-60 sesi kıpaylı. Anda iş ediyen adamın hakkı olmalı. Onun sonu varıyorum böyle ki şolur yalak işlemeye hüvvet etmelidir. Bu ödü stimul oluyor da. Şimdi şol adam işgariyle rabotçusu bilen den olmalmışsın. Olur yalak denlik olup bilme de. Gerçek değil. Şu ne ben okayın katı kızıklı temadan uzaklaşmanken. Gerçek yiğit ildeşimiz yazı. 2000'ci yıllarda diye halk arasında okudan peyda yok, mal bakmalı. Maldan peyda var değil yerdi diye. Şu dövrler hem gördük diye. Maşgaladan gelen tarafı bu. Yani tek mektebe yetmenke verilen deme ziyan çağa. Yo malım bakılmalıdır da yönü mal çağa bakmalıdır. Mal baksan şu kıyıska battı yani mal baksan şu gün karnın doyuyor. Yani bir 10 yıl 15 yıl sonra ne olacak? O zada yem yankı. Bilim gerek de 10-15 yıl sonra. Yani şu günümü doyuruyor karnını malam. O bilimine delilsiz olsa o da ne biz zahmetin içinde yetiştik. Kemiğine biz ne 5 erkek doğan 3 tane kıyı bizim hemmemiz 14 yaştan zahmetin içinde. Onun üniversitede utoronda 2 üniversite 3 üniversite utoron yalak oluyor. Sen kaptanını işlep yapıyordun da. O çağalında da bir işlep yapıyordun. Yani okuma mı okuyan? Hem ödüğüne govunun gettiği, yankı ödüğüne anamın var. Anam dörüyor. Sen hiç demende öd durmuşunda birine maddi taraftan bağırlarla. Enin atağına da bağırlarla. Enimiz atamızdan yankı okul pulumda alıp giden vaktimiz yok. Ödüğüne ne yadık? Yayın eşimde mi ödümüz kadar alyadık? Hava bir kritika var. Babacan açıyla bu yazıyor. Näme üçün yani näme şu boluşuňuz bilen Türkmenistan'ı ele alacak bolýaňyzmy? Türkmenistan'da müňlerce mert yiğit var diye.
Siz bolsa ova bula aktivistler indi akıl berýäňizmi diye sorak beripdir. Yani Türkmenistan'ı ele almak ýalyk bir niýetimiz ýok. Türkmenistan'ı el almak diyen sözüm boldy. Türkmenistan'ı el almak näde diýsem gem. Yine şu Türkmenistan birinin elinde. Onu şu biz şoň elinden bir yerine goýjak bolýas diýende. Tamam. Başka näme diýdin? Akıl satmaň diýem, ýok, biz akıl satamyz içinde müňlerce mertiyet var diye. Ya ona o bardır. Hudaýa şükür bolsunam. Bize indi bilemiz ok, mert elmi. Yani yine biz berde akıl satamız ok. Yine biz öňem şu bu ekranın arkasında gurrun edende de şu canlı yayınları açmamızın sebebi halk bilen hem gürleşeli, halk bilen hem pikir alışalı, halktan öğreneli. Biz akıl satamız ok. Akıl satın almak için geldik bere. Halktan. Sebebi edýän işimiz bu bizim işimiz değil. Ya da bizim işimiz de biz şu halk bilen bilelikteki işimiz. Vatandaşım. Biz halkı bir zat satacağım değil, aydısını akıllı alacak biz halktan. Sebebi en gımmatlı zat yine hem iş aydık geliyoruz. Bilim, ilim. Adamların aklında kızadan bir bilgidir. Şunun için şunu almana geldik. Şimdi sende yok olsa çıkıp bilirsin elbette. Var olsa senden hem birazcık akıl alalı, peydası da ver. Başka ne mi deyip bilemem buna. Perhat Iklima bildeşimiz yazıyor. Bilim bolmadık yerde birinci adalet, ikinci yoksuzluk diye kaçırdım. Bağışlarsınız. Öçürdü. Edlokap durdum Perhat ildeşimiz. Ezelden yazar nemetse. Sapara indi mendenim bir soru vardı. Soru soracak. Indi şu Türkmenistan'a vatandaşlar bir devlet şeklinde şunun şeklini verip bilmedik de şöyle 93-94. yılda 95. yıllar içe bir zatlar edilipdir şoň orunda ýöne yankı bir formirawat edip bilmendir de Türkmenistan devleti. Indi sapara şu günde biz näme etmeli biz ýaşlar bolup studentler var bir tapar ýaş diýenimde şu näme diýip pikir etmeň 15-20 ýaşlar değil de 50 ýaşaça adamlar näme menden ýaş bolsa o ýaş. Sizden ýaş adamlar var. Halk bolup diýende şu halk bolup şu zatlarda bir näme etmeli olar. Sebebi yine täze döwleti kuran wagtymyzam belki siz öňki ýalňyşlary görensiniz. Edilmeli däl zatlar vardır. Şonda näme etmeli, näme maslahat berip bilýän şu zatlar hakynda. Ýa-da näme diýip biljek täze bir döwleti doğru şekilde kurmak için. O taýda diktatörem bolmasın, beýleki näme de bolmasın. Näle diýsem ki, ýene şuňky ýaly paraxorlugam beýleki sen bolmazlygy üçin bir nadanlyk bolmasın. Şo da wadyr. Ol neren berwet bolmagy mümkin ne? Nadanlyk. Näme etmeliýän? Ben şu mesele barada gyzyklanyp köp döwletliň kuruluş nemelerini öwrendim, okuýardym, seredýärdim, dinleýän. Bir döwlet ýaňyrdan gelýärden soň üýtgärdi. O ýa-ni atratatyl nemeleri bar, ortadan kälak revolýusiýadan soň bolanda da gördük. O bir o primer derler. Ana Pribaltikada yani şu Sovyet sistemasy yani Bağdar demesine geçişini bilýänler. Onun ne Türkiýeň şu meclis guruluşy yani Osman demesinden geçişi var da demet var. Yani şunun nemelerine bir zat bada gurucu yani Türkiye'de misal üçün gurucu meclis şun tarihi vardır şunu okan dinleyen şu taýda ýa-da demedilýändigini kıyınçılıklarım vardır nemelerim vardır bolýan akıl araýalyk yerim vardır sebebi yani birden demokratiski saýlaw edip bolanok da sen saýlaw sistemaň ýok da
sayları yalak demeğim yok. Adamlara bir tananok. Şoň üçin bir gurucu meclis neme diýerler-de. Şol ondan ýaňky o da geçici. Yani kanunlar taýinle döwlet guruluşynyň nemelerini neme diýe. O taýlawlar näýilek geçmeli. Çok düzgünlerini, nemelerini. Onu geçici hökümet näýile işlemeli, näýile kontrol etmeli. Şol etaplardan geçmelim kendiyen, men pikirimçe. Yani bu näýile format ediljek onu oňsyny kän çaýta otmaly. Yani köp partiyalyk dämelik gyýyr otyrlar bolun, o gerek hem bedat gerek bolun, onu näet kurjak. Yani şu parti için hem devlet gerektir. Şu an devlet yok. Benim fikrimce yok şu an. Yok, devlet düýünden yok. Biz devlet kurup bilmedik. Gynantalarım, bu näýile neme diýen oldu ki devletimiz ba diýen oldu çykdyndan düşündirip aýdyp beräýtme halka. Devletimiz yok, bir ýa-ni bir mafiozy ýalak ýa garakçy. Gidecek bir grupa var. Şolong eline geçenler. Devlet nemesi yok. Devlet strukturları hem yok. Atları var, nemeleri var, volun yok. Kanunları var, konstitusiyaları var, kağıdı var. Yani devlet nemesi yok. Düğünün yok. Devletimiz yok. Parmağına bağır volun yani hükümetimiz yok. Yok, bu beyle hükümet bolana o. Mümkün hem değil. Yani televizyonda nereden de görünüp dursun hükümet değerli. Nadanlığın anır başı. Yönü ortalığım değil. Ortalıktaki nadanlığım orada görülecek geldi. Yani yüzlerine, emelerine terider yalağım değil. Beyle hayvanlık 21. satırda. Yani da parka dalaymalı neme. Onu bir adam yengem neme diýerler. Şol yani diýdimişin nämes. Diýen de adam yok, neden de adam yok, biljek de adam yok. Sapara şu indi ne edip saklaya? Ne şu an sizin aýdysynız ýaly hökümet yok. Yani diktatura var ve diktaturada da näle diýsem kem bir ideologiýa bolýar-da. Yani şol ideologiýa bilen näme etdi diktatura öz durmuşyny sürdürýär diýeýinde. Barlygyny sürdürýär. Barlygyny sürdürýär. Yani ideologiýa bolýar. Ýöne Türkmenistanda ideologiýa da yok da sapara. Men şona görem o. Yok. Ideologiýa bolsa da eýem şol ideologiýa bir tertip düzgün nämesine gelýär da belli bir ýerden soň. Hem adamlaryň aňynda ornaşýar we şoň bilen hem dowam edýär bu diktatura. O taýda hem hökümeden bolup biler, adamlaryň bir işleşip biljek bir tertip düzgünü dörep biler. Ýöne şu an şol ideologiýa da yok, nädip saklap bilemen şoňa da haýran alýar. Yo dur ýa-ni aljak adam bolmadyň dur. O taklanan ok. Öz akymyna neme dur, olaryň ýa-ni beşay gadanýan nemeler var, strukturalar var. Şolar dur. O çok kazanç nemelerini yitirjek gel, şonu gorýarlar. Ideologiýa neme aslında bar negatif bir ideologiýa var. Olam ideologiýanyň asly nemesi inanmak da bir zady kabul etmek şu. Ideologiýa diýmek nemesi. Bu köplenç neme bolýar, syýasy düşünjeler ýa-da dini düşünjeler bolup bilýär. Indi bizdäki ideologiýa neme bolmaly da? Gorky. Olar şu gorkmaklygy kabul etmiş, inanypdyrlar gorkýanlygyna. Beýlekleriň gorkuzýanlygyna inanypdyr. Ve daş dünýäni ýapýarlar ona. Yani öz guruluşy, yani diktaturan, bütün dünýädäki diktaturan guruluşy daşarky syýasata ýa-da dünýä ýapykdyr. Şu ýapyk gutu bolan üçin şol neme dowam edýän bolmaly. Şonuň ýaly. Neme kemine bu neme yeraltı dünýäsiniň strukturasy ýaly işleýär. Aha, edil özü şonu aýtjak hiç neme yok. Şonu aýtjak boldum. Şol özlerine iş alypdyrlar.
Kävirini şantaj edip, kävirini korkutup, kävirini pul verip şey gibi işle diyorlar. Öğünü oru diyorlar. İş yok o tayda. Öğünlerini oru diyor. O Türkmenistan içinden neme geliyor? Almanın bir klası diye 250 min manat diye köne puldan. Ava näçe oluyor? 50 manat mı oluyor? 50 manat oluyor. 250 min 50 manat oluyor. 50 manat oluyor. O näçe pul var demek kebine o yani milyonlar vay diyorlar. Sonra siz manatı düşürüyor. Sapara 1000 manat aylı alya deyip ortaça. O 1000 manatın 50 manatını bir kıla alma için veriyen. Ya da 57-60 manatını bir kıla et için veriyen. Zat öğün mesela baka kımmat bor. Öğündür beğen oldu. Indi şonu devamlı okuyun. Nerede kaldı bu? Saparağı Türkmenistan düzelir mi? Sizin fikrinizce deyiptir yani şu Almanın klasını ne medya? Probleman ortağı koyuyor. Alman alıda ne diyen cevap veriyorum. Yok. Indi şonu alet düşündürüptür de. Ben cevap vereyim demek kebine. Türkmenistan'ı düzeltme kıyınel. Türkmenistan ve olmayttım yeni dayı diyen. Pekin'in bir köçötü alap. Ya da İstanbul'un bir Kadıköy deyip bir temti var. Şondan ullal. Onu hem de daha düzeltip oluyor. Yani teknokrat deme boyunca düzeltip oluyor. Yani onu etmedi kıyın. Tabii adam var. Yani karşılıkken yani her kim başkalar edecek. Türkmenistan'ın iktisadi adayını ben bu firmayı alak düşünüyorum. Bunu yani bu teknokrat gözüyle demedim. Onu düzeltme hiç kıyınçılığı yok. Düğünün bir iki yılın içinde Türkmen'i işlemede aklına tutup işletsem oluyor. Dünyada hospitalitken o pulunu verersin işledersin. Sapara şu tayda yani şu soru olarak Vatikan geliyor. Aslında bu problemanın bir neticesi de şu aylayan zatlara var. O korrupsiya var. Oku bunun yağlı girip olan o. Hem mezadı dert ediliyor. Yani bir düğüne tereden o hiç. Diktatura diyen bir problemi var. Ve şu problemadan çıkan neticeler var da. Adamlar dine şu neticelere eser ediyor. Yani yağ yok, un yok meselesine geliyor da. Yağ gerek, un gerek ya da. Şu yağ, unu olsa hem de düzelöndürüyor diye de. Yani asıl... Hakikaten fiyatların çıkmaz. Yağını, ununu versen. Bunların bir yerine 100 yıl yaşar. Yok, onun yağlab olmaz mı kendiyen de bundan sonra sapara? Yani umuman aytacak olacak nemem şu. Olarım bilya şu nemeden de analiz meselesinden gelen olmalı. Yani eğer nemeni görýän bolsaň, kıyınçylygy görýän bolsaň, o kıyınçylygyň hem sebäbini Gurban ul diýip bilýärler. Gurban ulan bir diktaturanyň önümi bolýan bolsa, onda diktaturany ayırmalı bolýan. Yani diktatura karşı bir gurama ya da sisteme gurmaly bolýan da yani. Iň garkysı. Şonun için näme problemalar sanayan olmalı. Yani o tarafa gider ýalyk, yani leksikonda bir yetmezçilik var. Ya da şu öngörülmendir, aydylmandır. Yani bundan sonra mesela yağdan, undan söz edýärler. Şu korrupsiya, o bu şolar probleme görýärler. Ýuwaş-ýuwaşam düýüne çelli gider, yani birden barıp bilmez mi kendi yani. Yani cemiýetiň akly ýuwaş işleýändir. Yani düýpli işleýändir, yani bir
alandan sonra. Her kim özünde yankı öz düşüncesini arttırmalı da. Yankı Aydışın şu arkadaki zatları görmeli de, esaslı zatları görmeli. Onun için hem şu en esas şu düşüncemizi arttırmalı. Yani şu diktatura sistemasını ayırmak için diktatörlük demek ol hemmemizin içimizde oturan zat. Biz şu sferada ulalan son o sistema ne diyle o bir diktatörlüğün yankı nemesi al düşünün de inkubatörü al düşünün ona o sistemanı. Bir topar diktatör çıkar ya o sistema. Ve her bir adam özü çok farkında olmayan diktatör olup bile şu yerlere gelendi. Olmasa şu Kurbanoglu Berdimuhammed falan bir aydan gelen o, Mars'tan hem gelen o, yine bizim öz Türkmenimiz şu olan. Önkü diktatörün bizim Türkmenimiz. Yönü ne ediptir şu sistem aşağıları şu taya getirdi de. Şunun için biz şu o sistema diyeyim bizim düşüncemiz, bizim şu algıyımız, bizim nememiz de neyli dünya karayışımız şu an. Şu zatları ütketmeli. Onu ütketip bilecek adam dine şu kitaplar yine de kitaplar da dürlü kitaplar. Kitap aldı yok. Dürlü kitaplar okup şu terhili düşünceler bilen yani kellendeki bilgini arttırmalı. Şu nemeden arasalanıp bilmek için yani bize şu sferan veren tesirlerinden arasalanıp bilmek için. Yani aydın bizde bir kanak değil diktatör 1 milyon diyetiğim yanlış varsa. Onun kendi olmu. Belki 6 milyondur. 6 milyon altıdan şu olmağı mümkün. Sebebi şu taşındaki gepleşip demedik görün adamlarımızdan şu yani şu taydaki oturan diktatörler şulardan kovuy ya da şular bolan son şular var. Başkaça bolup bilmeyen. Yankı o işleyecek adamını yok eden adamlar yakın yağdık değil. Taşta vurulmak adamlar şular. Yetecek adamlara da yettirmen yöründür. Halkın öyle. O bir men planı yer, yine bir men planı yer. Kim olongda da yani halkın çörüğünü defip görmeliyle düdüğünü yoktur ha, hiç yerde. Tevigatta yok olur yarakta. Doğru. Hava şu tayda bir neme vardı. Yurtta bilim ösmez, pulsuzlar okuğa girip bilmeyen deyip okanı ok diye pullaram ben diplomu satın alırım deyip okayar diye. Pullularam yani. Pullularam şu satın alırım deyip okan oklar deysen az doğru olur. Sonunda alyalar da okaman alya olur. Şonun Almanya'da yazıptır. Yani bulam doğru aslında Türkmenistan'ın içine göre doğru da yani daşına çıkıp okap oluyor ha. İçinde de okap oluyor. Ben şu içinde de yankı egzamine gittim üniversitede. İndiki yıl geldik koyverdim olimlara. Sonra veriyor, cevap veren hatta bir muallime men özüm onu ne diysem ki bir zatları yanlış aytdım ve yanlış aydanım. Son men fark ettim yani muallim şunu fark etmedi de. Son yine bir temada birazcık yanlış aydan sanları, yani sıfırları yanlış sıfır aydan muallimem tüveleme diye de. Onun özü bilen o iken şu zatları. Yani egzamin alyan şunu olayım, şunu alırım olayım. Yani ama şunda tüveleme yine neme, yine indiki yıl gelin neme diyorlar. 3 tanımı sonra veriyorlar. Sonra olarak ondan gazette çıkıyor sapara. Onun sen tayyana yatlap oluyor da şu derece neme ansat egzaminleri. Yani 3 sonra veriyen son tasardan sonra veriyor, yine sonra veriyor şeydir. O hem mesela bile otursan şunda da nemeden o ingo pul veren geçendir. Ava şonga bir nemeler var. Ben yine klaslaşmam egzamine gitti. Şu hatta Türkmenistan şu bir taraplığını kaçan aldı deysen bile nokta karıştı. Kaçan aldı deysen sonrayan bile nokta egzamine. Men tayarlanıyatım o tayarlanan nokta gezip gör. Yine şu girdi. Oku. Özlem tarih bölümünden bu zatları. Yine şongalı. Haraz işmilken aydın. O işken. Ya halk düşünmese bir ütgüm ya. O ütgüm ya. Ütmek hiç neme zaptel. Düğünüm Aydın sapara baştan hep
Men yani düşünmesek halk köpçülüğü näme bolup geçeninin o näme üçin şeyler şu ýagdaýa getirildi düýbüne düşünmese üýtgüm ya. Bunu üýtgetjek adamlar var, üýtgetme kıyınam däl. Düýbünden kıyın däl. Ýöne yine de şol adamlara şol düşünje. Şol düşünje bilen diňe şunu alak döwlet gurup bolýar, başgaça da gurup bolan ok, düşünjeni üýtgetme. O düýgü düşünje bilen o täze döwlet gurup bolan ok. Täze durmuşa murup bolan ok. Düýünkü düşünjämiz bilen diňe gurup biljek nämämiz ne şular ýalak bir bet bagyt bir zat. Düşünje üýtgemeli. Şo düşünjämde düýünkü düşünjämde hemme kişiň aýagyna bagy, şu aýak bagy ýalakda. Ferhat Iklimow ýazýar, sözüňizi böljek. Sapara aýdyp bolduňuz ýaly. Sapara meniň tanaýan bir näçe meheme polis var diýär. Olar aýdýar, galjak bolsaňyz galaýyň diýär, diýip ýalbarýarlar diýär. Olaram safsem doýupdur şu diktaturadan diýär. Yok, o şu Türkmenistan'da şu at yağdı, şoň ýaly hakykatdan ýanky polisiýasam, beýleksem hemmem doýdu da ana, ýöne şu halkdan ene Sapara aýdyşaly isleg ýokda. Şolary alyp bolýam diýe Sapara aýdy, o boş dur diýe almaly baryp diýe. Ýöne aljak adam ýok. Şu at elbetde aýdyşyňyz ýaly şoň ýalym kady pikir edýän. Hakykatdan hem şu halkdan bir talap bolup ýanky bir özleri öz arasynda bir organizowany bir hereket edip o hareket etmeli diýende vatandaşlar ýene ýanky näme gitmek däl. Bu köşke barmak, eline ýara almak diýmek däl. Eline ýara alan günüň sen ýeňildiň diýip pikir edäý. Näme gazanyp bilersiň ýanky. Prezidente agaryp bilersiň ýöne şonda da ýeňilmek manysyna gelýändir. Eline ýara alyp şol iş etsen. Taýda täze bir zat gurmaly, aýdyn. Bärde biz düşünje diýäs, şol düşünje täze sozatlar etmek üçin hem hukmany suratda her bir adam ine oturan ýerinden ýanky näme edip başlasalar da ýöne köýzadine bankomatdan pul çekip bilen okmuş, onu hakyky manysynda talap edip başlasa adamlar. Çörek alyp bilen okmu? Hakyky manysynda ine men pul berjek, sen çörek beren ok. Onda şu magazini ýykyp ýok etmeli şu taýdan, eger işini edip bilmeýän bolsa näme üçin gerek o taýda. Cool man. Şoň ýaly bir topar edilmeli, ýanky aşağıdaky halk tarapyndan istek näme gerek de berdi. Cool man ildeşimiz ýazýar. Türkmenleriň pikirinde var, diktatorlyk hemmesinde de. Üniversitet okap ýörenlerinde de az gördüm. Üniversitet okap ýörenlerinde az gördüm diýe men okap döwletim östüreýin diýen diňe para verip işe girmek, ýene de para almak diňe biri-birini çürkemek diýe. Şoňa men jogap bereýin. Döwleti östürip bolýan nädir? Ýani döwleti östürjek diýip. Kärganaň bor, önümçiligiň bor. O önümi öndürersiň. Sen kaptalyňda hem o önümi öndür. O kaptalyň 10-njy, 20-nji, 30-njy. Bu şu önümler bilen döwleti östürersiň. Döwletiň içine baryp, hökümetiň içine girip oturup şu taýda döwlet östürjek diýip, näme östürjek? Şular ýaratyp demedi. Şu düşünjäň bar ekenne. Pikirin hiç kime gerek gel misal üçin. Aýtsaňam bertir sen de halk düşmany ya ýene burada başga bir topar problemalar. Bunu sistemi üýtgemeli. Bizim düýünkü düşünjämiz bilen täze döwlet gurup bolmaýar, biz düşünjämizi üýtgetmeli. Ýanky bir bazar iqtisadiýatyna geçmeli bolsa, bazar iqtisadiýatyna geçmeli. Yer, toprak, mülk halkyň eline geçmeli. Menki bolmaly. Menki diýilýän söz bolmaly. Bizinki şonu ne şonuň östürseň sen watanyň östüreni ýalakdyr.
Sen toprağın sen vatanın nemesi. Bizim nememiz düşünce nememizde de katı neme rahatlar var. Ya söz yetmesiliği mi ya da düşünce yetmesiliği mi? Halk vatan niyet olun nemediğine de kendi düşünmemiyorum da oydu yani. Sapara şu temada men düşünceme her bir adam özünü östürmeli. Ne o? Her bir adam özünü östürmeli. Sebäbi her kimin borcu o vatandaşlar. Eger sen dünýäne eldiýsem ki, mine geldin awadaş da öğrendäk, ýa-ni wagt bilen öwrendiň diýildi. Öz durmuş tejribeňden bir zat öwrenip ölüp gitmek diýmek ol bağışlan welin haýwandan tapawdyň ýok diýmekde. Diňe oň bilen çäklenmeli däl adam. Birazcık daş dörekden öwrenip we özüňi östürmeli. Sebäbi döwletiň borjy näme? Döwletiň borjy sen şu özüňi östürip biler ýaly şert öwretmek. Sebäbi döwletiň şu düşünjesi şu, halk östürmek, halk össe döwlet ösýär diýmek. Olar paralel zatlar. Yani bile näme etýär, hereket edýän zatlar. Onuň üçin vatandaşlar her kim şu özüni östürse, özüni näme etse, şoň bilen düşünje de edil şoň ýaly bolmaly da vatandaşlarda her kimde. Daňatar türkmen ildeşimizin hem bir nemesi var. İlki bilen halka hukuk barada maglumat vermeli. Hukukunu bilmeyen halk hiç haçan öz hakkını talap edip bilmez. Özüne göwünü yetmeýänligi sebäpli hemme haksızlığa razı bolar diye. Men bärde jogap bersem bolýarmy? Kim diýdin? Daňatar türkmen. Daňatar vatandaşymız hukuk barada adamlara hukuk barada aýdyp bermeli diýende ýöne şoň iň bir ýalňyş zatlaryň biridir. Adamlara hukugyny aýdyp bermek ýa-da hukugyny öwretmek. Sebäbi adama elbetde düşünje bermeli we şu adamdaky düşünje öz hukugyny bilmesi gerek de adamyň. Sebäbine taryha seredem o hukuk diýen zat adam dörenden bäri şu hukuk ýazyply ýeri ýok, onu ýazan adam ýazdy. Türkmen halkynyň hem hukugyny türkmen halkynyň özü ýazmaly. Yazmak üçin näme gerek? Elbetde düşünje gerek. Sebäbi hukugyňyz mysal üçin aýdyp bilerin, gije saat 11-çe daşarda gezip bilersiň, 11-den soň gezmek ýok saňa diýip hukuk bolup bilermi? Ýok. Yani hukugyň şol düşünjesi adamda hukuklaryny öwredin. Adamyň hukugy şudur, sen başka birine ýanky näme azar vermeli däl ýa-da ziyan vermeli däl diýende başka bir adama. Sebäbi sen hukugyň bar bolsa beýlekiň hem bardyr. Yani şoň ýaly zatlar döreýär. Başka hukuk, kanun diýen zatlary men pikirimçe halkyň özü döretmeli, halkyň özü aýtmaly şonu. Owa men üstüne bir zat goşaýyn. Biz hukuk felsefesini gördük de. Şimdi felsefeciler näl sonra o hukuk diýilen zat adamdan öň barmydy ýa-da soňmy döredildi adamlar tarapyndan diýilen sonra berýär. Felsefecilerin şoň ýaly nemesi var ýani iç ýakyn soraları. Ýa soň misallar berýär da. Ýene käbir häzirki modern nemeden çyksa käbir kampaniýalar öz haklaryny özleri döredýändir. O nädip döredýär? Meselem Türkiýede Martı diýilen bir neme skuter nemesi var da. O hemme kim bilýändir ýa, ýaşyl skuterlar var. Şonuň hiç nemesine girip okap gördüňizmi? Şona zarar vermek, ogurlamak, bozmak, ýene bir zat etmek barada. O sahypalarça bir nemesi var. Hak hukugyny belledipdir. Ine men şunuň ýaly hak hukuk talap edýän şunu ulanan adamdan diýe. Ulanýanlaryň köpüsi bunu bilýän hem däldir de belki. Ýöne şonu döredip, talap edip goýupdyr ýani. Sen onun programmasyny telefonuňa ýüklen wagtyň o taýda geçýär onuň nemeleri, şertleri. Olacak. Ya hak aýdyşyň ýaly nemedir? Talap edilen ýagdaýynda orta çykýandyr. Ýöne düşünýän ýaly bir zat var. Buna aýtmasak yerlikli bolmaz. Ýöne belli bir kategoriýadaky hak hukuklar eýem nemedipdir de dünýä çapynda, dünýä derejesinde kabul edilip şol ýöreýän nemeni görkezýär. O nähil diýsem, algy düşünjäni berýär de. Şo zatlary bilmelmi kendiýän ýani fundamentalny hukuklar, talaplar. Yani adam bilmesedem şonu öğretmelimi kendi pikir edýän. Menin pikirim bu. Ýöne aýdyşyň ýaly hak hukuk
adam talap ettikçe döreyendir. Hatta kebine hukuk okey hukuk bol-boli demetmeli olu ýöne senem jogapkärçiligiň bardyr. Olan bar. Adam bolup O- Betin oňunda, başgalaň oňunda, çağalaň oňunda, enataň oňunda, o daşta wuraň oňunda senem jogapkärçiligiň bardyr. O jogapkärçiligiň iň önemli nemeli nähak ýerde sesiň çykarman durmaly däl. Doğru, o hemme zaten jogapkärçiligi var aslında. Diňe hukugyň hem demokratiýanyň hem bar. Demokratiya gerek diýen bolsaň, şonuň şertlerini hem kabul etmek mecburiyetindesin. Edil diktaturanyňkyny kabul edişiň ýaly meselem sesiň çykarman edilen nemelere, zalymlyklara. Onuň hem demesi şol. Jogapkärçilik diktaturada da sesiň çykarmazlyk. Yani men şonuň ýaly, ýa ildeşlerimiz gaty gowy zatlar ýazýar. Hakykatdan hem. Şu taýda boldy etsem boljak ýa, sapara. Bolýar, täzir üçin bolýar, ýylyň başlangyçy üçin yeterlik mikän kemine. O yeterlik, yani ildeşlerimizden hava, yani aydın ama edişýär, biz bu zatlaryň köpüsine ekranyň arkasında gürleşýärdik hakykatdan hem. Ve ekrandan ekranyň arkasından ekrana näçesini getirip bilsek şonu aýdýardyk. Ýöne bu birinji aýdyňam teklibi çykal diýip ve yani halkyňam öz pikirini ortaga goýup, yani şu bilelikde ýa-da käbir maglumatlar, yani doğrudan bilemzok da köp sady. Edil Türkmenistan içinden maglumatlar berilýär. Öz düşünjelerini aýdýarlar, ýalňyş ýerine bilen zadymyzy hökmän suratda men dogrulaýan, yani meniň çöne aglygym bar. Şu bir zady neme bolsa, men bilýän bolsam, garşymdaky hem ýalňyş aýdýan bolsa, şonu hökmän dogrulamak içimde tutup bilmeýän şonu. O biziň edip biljek kömegimiz näsede şu siziň işe wurlugyňyzy ýa janlandyryp, şoňa bir ilham berip, ýol görkezip, siýetip işe wur adamlar bolar ýalak. İş yerlerinizi şu attan eýen pikir edip etjeňizi goýjaňyzy o siz döretmeli, yaratmaly, öndürmeli. O biriňiz ana daýhan orduňyz 100 hektarly, 200 hektarly beýlekiňiz mallar bolarsaňyz 200-300 tygyrly ýa bir kübün goýunly ne öňümçilikdir bu. Biliyorum bir daýgançylyk demek ne diýen. Biriňiz drone ýasarsaňyz, biriňiz ýene burada dünýede aritken, öňümken. Kıskaça sapara aýdy, balyk tutup bermedi, balyk maýyny öğretdi. Şu täze ýylda da näýanky kommentariýalarda täze ýyldan gutlap ýazypdyrlar da watandaşlar. Bir-birine. Şonda da ýene arzular, ýa dilegler, zatlar bar da. Ýöne watandaşlar şu arzularam eger arzu edip otursaň ýerine gelýän däldir şolar ýa-da durmuşa geçýän däldir. Şoň üçin hem işlemeli bolar. Her kim öz arzuwy üçin. Köp ýerde şu täze Türkmenistanyň näme barada arzulary bar da beýendirici zat bol. Indi şoň üçin hem şu näme diýsem kem bir döwletiň iň aşagyndaky ýanky atomlary diýeň da. Atomlary diýsem öýjükleri diýeň, atom diýse başga tarafa gitmesin. Şol öýjükleri döwlet bir organizm bolsa öýjükler hem adamdyr, her bir adamdyr. Şol her bir adam ine özgörüşüp isleýäňiz watandaşlar her haýsyň hem şu özüňi özgörtmek mecburiyetinde biz şu an. Her kim özüni özgörtse, soň özüňde özgörüşük bolan soň daş döwrüňe isle-isleme onu ýaýradyp başlaýar adam. Sebä dogry zada öğrenen soň sen şonu düşündürüp başlayan yine goňşyň olsun, dostun olsun, yine biri olsun, başgalaň olsun. Yine şeýtdirip bu zatlar ulalyp gider.
Yani birinci navbatda şu özümüzden başlamalı özgörüşü. Biz Türkmenistan özgörsün, özsün diýmeli däl, özümüz özgörmeli, ösmeli. Sebebi şol eden zadymyzyň soňunyň netijesi hem Türkmenistanyň ösmegine getirer şol nesip bolsa. O başka hili ýola bilemek. O garaşyp oturmak iň ýalňyş, iň näme zatdyr. Türkmenistan düzelýär, Türkmenistan ine düzeljek bir garaşmak. Men o garaşmakdan näme üçin näme diýen sebebi garaşmak diýmek ine men şu wagtdaky Türkmenistandaky bilim sistemasyny bilýän-de, ine şu günkü gündäki bilim sistemasy çağalar okuwa bar, ine Entegan prezident party diýen zat bardyr şu taýda. Diýmek şolar ine 15-20 ýyldan soň Türkmenistana täsir edip biljek ýaşa gelýärler-de. Şo ýaşlaryna gelýär, 30 ýyldan soň diýeli. Ýöne şu gün hiç sad etmesek şu çağalar 30 ýyldan soň düzeldip bilermi? Ýok, men pikirimçe düzeldip bilmeýär. Sebäbi şo näme berilen okşolara, şo düşünje berilen okşo, bilim berilen okşolara. Onu başka yerden bir gelip bize düzeltip berip gitmez, näme üçin düzeltsin? Gelip bir zat etse özleri için eder. Türkmen halkı için hiç haçan etmez aşağıdan gelip hiç kim. Doğru. Şu wagt kıyınçılığımızda şol prezident partilerin memeleri şu wagt düzeltmeli şolar şonu iki nesil yetişti. Aydın. 2,5 nesil. Aa. Ne şolar şu wagt yetişti. Sizin yaşınızdaki adamlar da sizden birinci nesilem değil. Siz üçüncü nesil. On aralıkta yeni de bir nesil var. Boş giten nesil. Yankı soğuroğlardan, dağıtlardan boşluk görüyorsa şu at görün yani. Belki yorgunun aşağına bukulup yatanlar bahadır olun. Olurum yoğuş çıkar mı kan yani. Ya değerlerini şolar çıkmalı. Ova, soňam owa ýatlattınız. Vatandaşlar şu ýanynızda bir ýokary bilim derejesi bar bolsa şoň gulagyndan çekin. Ökmen suratda. Soň eğer häzir çekmeseniz soň gulagyny goparýarlar öňümüzdäki ýyllarda. Onan bilsinler. Ama biz goparmaýas, yani bize goýmaýarlar onu. Öz halk çekýärler gulagyndan sebäbi. Şu zada aktiv goşulmayanlar göze görünüpdir häzirden. Yani bar goşulyanları düýpli goşulýar, az mukdarda goşulýar ýöne. Halkyň gözünden seretseň şu wagt şolar ýok. Şonuň üçin iň azyndan şu studentlere bir ýakşylygyňyz değsin häzirden. Soňu bilen olaryň ýakasyndan tutjak görünüpdir da halkyň. Bize düşünmedik, elimizden geleni ettik diýip aýtjak halk. Studentlerim näme diýjek? Olaryň bahanasy ýok. Ama ya şu taýda soňky bir nämäni okap utaryn Murat Rezzak ýyldaşymyzdan. Akmak dünýäni özgertjek boldy, akylly özüni özgertdi diýär. Doğru näme? Şu taýda sag bollaşaýalyň. Bolýa kemine köp sag bol aýdyň ýyldaşlar sizem sağlykda bolşaly. Ya sag bolun vatandaşlar emmeňize. Sag bolun vatandaşlar, nesip bolsa ertir ýene de dowam